Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 10 dekabr 2025-nji ýyl. Soňky gezek siz bilen söhbetdeşlige çykanmy 2 hepde wagt bolan mäşgul. Geçen aýyň 24-nä çykyş edip aýdypdym. Şol Amerikan hökümeti ýa Amerikan prezidenti tarapyndan Ukraina prezidenti Zelenskiň adyna uğradylan talapnama. Olam 28 punktdan ibaret diýip aýdypdy. Endi şo taýdan çöşläp başlamasak, o geçen 2 hepden dowamyny günne bir zat üýtgäpdir yurtdaşlar. Şu Amerikan prezidenti bir zat aýdy ertirden 2 günden soň ýa pikirini üýtgedi ýa ýarym günden soň. Onun için on her bir aýdan biz hakykat diýip berjek bolsak, ýa-ni şu belli külli gelen karary şu diýip aýtsak, ondan men ýalynçy bolýan sebäp ol aýdan gelen kararyny başga tarapy üýtgedi ýa düýbünden başga zat talap edýär. Endi geçen tapar biz durduk näme üstünde? Ene 28 sany punktdan ibaret talapnamany Donald Trump prezident Zelenskiy uğrady Ukraina. Şol 28 talapnamanyň içinde bir topar zatlar bar. Ene aýdylýan bir esaslaryny aýdyp beren, ýene gaýtylmaly bolýan bir kysanyny aýdýan. Şo taýda aýdýan zady sen uruşy besetmeli. Uruşy torandan soň ýa-ni besedende uruşy beseden döwrüň sen Donetsk oblasty bar Ukraina. Birje bölegini 2014-nji ýylda ortiýet basyp alypdy da, indi 11 ýyl bäri şo bir welaýaty alyp bilenak, indi şo almadyk ýeriniň welaýatyny hani sen ortiýeda Putini tawşyr diýip Zelenskiy görkezme berdi. Şol 28 punktynyň içinde. Ondan soň ýa-ni şol uruş ýatandan soň sen ýa-ni NATO ýararlygyna agda bolmaly däl. Başlan agda bolmaly däl. Sen Ýewrosoýuza, Ýewropa Birleşigine agda bolmaly däl. Ay gara Ukraina üstüne çözana orsiýet, günäkärem Ukraina bolýar. Şo 28 talapnamany gözden geçirsen, ene şu netije çykýar. Ene näme boldy? Başlan. Ýa-ni Ženevada şol talapnama gelenden soň prezident Zelenskiy, Ukraina prezidenti Ženevada Ýewrosoýuzyň liderleri bilen duşuk geçirdi. Ene şo taýda bilen gelen karary Ýewrosoýuzyň kylary şo arap maslahatlaşýaly. Şol 28 sany punkty bular 19-a getirýärler. Olar şo 19-nyň içinde de bir topar zady üýtgedi aýdýarlar, goýýarlar. Ondan şunu iyidine Amerika Donald Trump'ı uğradýar. Ýadyňyzda bolsa Donald Trump aýdyp sen bir hepden içinde sen şuna gol çakmaly. Enne şol aýyň 30-ny ýa-da 1-nji dekabrda ýa gol çakylmaly Trump'yň talapnamasy boýunça. Onuň bilýişi Ýewrosoýuzyň döwletleri gatnaşdy boly, Trump ýa ýyda gaýtdy. Enne ol 1-nji dekabr ýok. Ýene onu uğratdy, şol ýemani ýene de şol 19 punkt talapnama üýtgedilen ortiýada Moskwa uğratdy. Ýene de şol Buýtkop hem öz ýemesiniň Kushner diýip giýewsi bar, şoň üstü bilen. Ýene de resmi diplomatiýa ýok, ne Amerikan tarapyndan bar diplomatlar, ne Orsiýa tarapyndan bar diplomatlar, ne Ukrainaň diplomatlar gatnaşdyrly şol şol ýa-ni şol 28 punkt işlendirilende, ne de Ýewropa Birleşiginiň diplomatlar gatnaşdyrly. Ozal aýdypdym, indi üstünde olup ýene de maglumat geldi. Şu ýazylan şol 28 san punktdan ibaret talapnama, ýa-ni Zelenskiy goýberilen ýa uğradylan talapnama Moskwada ýazylypdy. Onu mine soň aýan bar. Soň şo ýazylyp, onu o taýda Uýtkop bilen Kushner ýa-ni duşuk geçirýär, aňyr tarapdan Putiniň kömekçileri. O taýda da ýa-ni ortiýadyň daşary işler ministri ýok, Lavrov ýok şo taýda. Oň adam neçenak, özüm neçenak. Sergey Lavrov ýok.
Ondan bir diplomatlar bolmansan bir nähilýärdi iki goňşuň arasyndaky şol ugradylýan sawçylykmy, gudaçylykmy näme diýip agdasaňam bolar, ýöne bir resmi daýdan delegasiýa däl. Trump şonu ugradyýa, ýene bular işle Putinin üstüne Moskwadan Putin jogap berýär. Ýok, men bular hiç bilen razy däl. Men şo diýen ýerlem aljak, o bolmasa men uruşy dowam etdirjek. Eýtseňizem, siz beýtseňizem, men şo Ukrainaň belli ýerlerini özüm alýan, bu taýda gaty haýbatly görüldi. Onu aýtmak gerek. NATO ýararlygyna da Ýewropa döwletlerinde haýbat tatdy eger siz diýdi Ukraina şol ýarag berjek bolsaňyz, onu siziňem ýanky sağlaňyz suw üstünde bar diýmek. Siz bilenem biz uruşma ýaltanmak diýen ýaly ine şular ýaly teklip bilen çykyş etdi. Onsoň näme bar? Inni ola öz teklibini aýtdy. Inni Donald Trump üstüne kızgın su kuyulan ýaly boldy da görýän inni Zelenskim oň diýen oňlanak ortadan ol ýemän oňlanak. Şol 28 punkt bolşy kabul edilmeli ýa-da. Inni şol 28 punkt nereden çıkıptır? Aslında nerede aral çoğun bir proyekti, bir adımlılık vasıtan bir yazmaka bir daha oturup oylanışıya pikir alışıya. Şolu nerede pikir alışıptır deyilen mesele ortaya çıkanına mani bilermenler yankı şolur yali netice çıkardılar. Şol yankı Putin Amerika barda Alyaska, Cambridge şol Alyaska barynda şo taýda biler Putin bilen Donald Trump bilen oturup şo maslahat edipdirler. Ine şo taýdan gelýän maslahatyň netijesini ortaýat özüne gerek hemen plany düzüpdir, onu ýazga geçirip onu Trump'a uğradylar. Ýöne enni şol uğradylan talapnama kimin bähbidine diýilen soru barda ortada. Şo taýda bir punktdan Ukrainaň bähbidini işlänek, onu aýtmak gerek. Ukrainaň bähbidini ýeke bir zat işläp biljek, olam şo parahatçylygy dikeltmek, esgerleriň ölmezliginiň öňüni almak, wepat bolmak. Onam Amerika ortaýat tarapaýda sen goşunyň otak çykarmaly, otak akitmeli, aýyrmaly, sen goşun sanyny azaltmaly, ýadro ýaraň bolmaly, beýleki bolmaly. Muny kısaca salýarlar diýmek, hiç taýda öz garaşdyrlygyndan o taýda hiç tat galjak gälýär öz yktyýarlygyndan Ukraina. Ine şonu talap edip ortaýat. Ukrainada muny berjek gel. Ýa-ni şol Donbassy gorap oturan Ukraina ferleri aýtdy. Biz şu taýdan bir adım emide süýşek geldi. Ine harbylan beren jogaby şol. Vladimir Zelenski aýtdy, men neydi bärde diýdi, hiç kim bilen toprağımyzyň söwdasyny edemek etjegem däl. Indi näme bolupdy? Donald Trump derrewjik şol ortaýat bilen alalaşyk baglaşyk täp aňyrda ortaýat Putin oňa öwütüjülik oklady. Ine eger sen şu men punktlam ýerine ýetse, ya şuna sen Ukraina'nı mezur etsin, onunla sana ine şu taýdan ortaýatdan $2 trilyon yerasy ýerüstü baýlyklar berýär. Ine söwda şu taýda. Adam bardy gurrungydan söwda edýär. Ol Uyutkov diýilýänem, ol ýankyny mirede gaýdyk gelsen, şu Trump'ın ýeme oýunçy, golf oýuny oýunçy ýoldaşy ýa partneri, hem biznes oýunçy. Koşnerem on yemesi, giyusi. Ine bolly. Şol ikisi arasynda gatnaýa, ortaýat bilen Trump'ın arasyny ýa Putin bilen Trump'ın arasyny näme gurrunlar edilýär, nädip bular arasy gelýär, o barada hiç kim hiç tat aýdan aklyrym hasabatan beren aklym. Bu barada bir ilkinji nowbatda edilmeli kanun boýunça edilmeli ýurtdaşlar şol birinciden şu geçen saparıma aýtdym, bir döwleti ýüzlenme edilýän bolsa ya talapnamasy bar bolsa ya bir zatda bildirilýän bolsa resmi ýagdaýda edilýär. Ýöne şu 28 punktdan ibarat bolan talapnama ol ýuridik güýji ýok. Ol tasdiklenmeýär. Hiç ýerde. Amerikan şunu 28 punkty uğratmadan ozap şu
Amerikan senatyna aralıp maslahatlaşmaly. Hem aşağı palatasyny wekilçiligini. Näme bolýar? Biz nähil garaýat şunu? Biz nähil baha berýär? Biz şuna razymy ýa ýokmy? Ondan soňra razy bolan ýagdaýynda yani Donald Trump berdi de permanent etmelin şonu öňde soňda näme diýip aýdy? Kanuny derejä ýetirmek üçin şol ýanky agdalan punktlary onda şonu Amerikan senaty tasdiklamaly ýurtdaşlar. Şondan soň şol dokument halyna gelýär, resmi dokument halyna gelýär, hem ratifikasiýa edilýär. Şol tasdiklanyp ýaýradylýar. Şol ýok. Bidine Trump bilen Putin'in arasynda gelinen özara ılalaşyk, ol ılalaşykda da Putin'in ýanky Trump'a hödür eden bagışlan ol Türkmençäläp aýdyn kempudy bar. Bakasan $2 trillion. Ortaýadan ýarasy ýörsü baýlyklar. Hani gel al işle özüň näme o Trump'ym näme işletjek bolýan firmalar ýa öz ogluna degisli, ýa giýewsine degisli, ýa öz maşgalatyna degisli, ýa öz dostlaryna degisli. Ene maşgala potrody ene gönü size ene görkezme ediljek bolýan işine Türkmenistanyň. Ene Gurbanuly oň ogly, oň tohumy, oň ýegeni, oň bazysy ene şular ene Türkmenistanyň ähli baýlygyna ýelgedi boldy. Putin Trump'a da son hödürle. Ene sen Ukraina'nı bize ver, men öwet etjegim ederin, ola bilen sen goşulma, ene sana da $2 trillion ene baýlyk berýär. Trump'ın ömürlük değildi. Şu 4 yıl möhredin ya oturur ya oturmadı. Sebep Amerikan halkı ayağı alıp protest edip başladı. Hem halkı hem kongresi. Şu mahal berliyan Amerika'dan gelen maglumatlara göre pesenden Amerikan umumi halkının pesenden 67 götürümü Ukrayna kömek etmenin taraftarı. 70'den hem artık götürüm ilat Orsiýada garşy. Ondan Trump näçe oturar otaydı, bular ýagdaýda. Eýam ana meselesini çykaryp başladylar. Bu dumly duşdan garaşaly görel näme bilen oturýar. Ýöne inni bugun Donald Trump ýene bir talapnama bilen ýüzlerini prezident Zelenski sen neydi? Derrew çykdy. Prezident saýlawlaryny geçir. Ömede Ukrainada ýoksam sen möhredin geçdi, sen resmi taýdan neydi o prezidentden. Sen uruş bahanasy bilen öz möhredin saklap otyn diýip aýtdyň. Olam, jogabyn duran ýerine berdi şu. Aýdan zady prezident Zelenskiň ýazan zady bolýa. Men şunu 60-90 günün içinde Ukrainada täze prezident saýlawyny yglan edýän ýa geçiren. Ýönetim Amerika hem Ýewropa döwletleri ýurtda şo saýlawlar geçirilýänçe iýmisalarlygy bizim howpsuzlygymyzy üpçünedi. Ortaýat bizim üstümize bomba ýagdyryp otyrka. Biz nädip saýlaw geçireli? Bular mektepmi, ýanky keselhanamy, başga ýerler, garajdan obýektlerini bombalap durka. Biz nädip saýlaw geçireli? Nerede saýlaw uçastaklaryna çaýly? Ondan o saýlawa bir nähil derejede parahatçylyk bolmasa nädip biz eskerleri gatnaşdyrmaly. Ol aňyrdan olar çolup otyrka. Ya halkymyzyň 5 milyonu Ýewropada şumar mezur halda ýaşap ýa bozgun bar. Olar nädip biz saýlawa gatnaşdyrmaly? O alyp giden adamlar var aňyr basyp alan oblastlaryna. Ol adamlar nädip biz saýlawa gatnaşdyrmaly? Ene şu soraglary çözüp berseňiz, şu emani üpçün etseňiz, men hökmany ýagdaýda geçiren şu prezidentlik saýlawlary diýip aýtdym. Ene prezident Zelenskiň diýen sözi. Ondan ol şu uçup barýaka, indi ýygyna gaýdyp barýada Ýewropada turne etdi aýlany o döwleti bir döwleti duşuşdy. Rim papasy bilen hem Italiýan premier ministri bilen. Indi ýygyna uçup barýaka ýüzlenmekdi Yemen agdalaryna, ýa Ukrainanyň dumasy bar, şonuň parlamenti. Bağışlan duma diýen Rada, Ukrainada Rada, Orsiýetde duma. Ene şol Radan agdalaryna, hem öz tarapdarlaryna ýüzlenme kabul etdi. Ene şu mesele boýunça
öz pikirlerini ertire taýýarlandy. Ören wajyp mesele şunu goýany. Näme dip aýdyn. Sebäp ýanky Ukraina konstitusiýasynyň 80-nji maddasyna ýazylan jümle bar. Eger ýurtda uruş gidip duran bolsa, ýa uruş howply ýanky howp yglan edilen ýagdaýynda Ukraina parlamentiniň deputatlary öz hukuklaryny saklap galýar. Täze uruş howpy ýa şular ýargyrgynçylyk howp ortadan aýrylýança saýlawlar geçirilmeýär. Eger saýlawlar geçirilmeýän bolsa, onda şo geçirilmeli saýlawlar yglan edýän adamym saýlawa gatnaşmaýar. Ya saýlaw geçirmeýär. Ýanky Ukraina Radasynyň ýagny parlamentiniň saýlawlaryny yglan edip bilen şahsiýet Ukrainanyň prezidenti. Eger häzir prezident bolmasa diýeli, onda Ukraina parlamentini kim ortadan aýyrmaly ýa täze saýlaw kim yglan etmeliň sonra ýüze çykýar. Şonuň üçin Zelenski parlamenta ýüzlendi. Ýanky Ukraina konstitusiýasyny şu meselede ütköçlük ýermek barada. Hem prezidenti uruş gidip duran wagtynda da saýlama ursat berilýär. Hem demek avtomat şertde parlamentem saýlanmaly. Indi şoňa Ukraina parlamenti rady bolarmy, bolmazmy bilemini ullakan sonra gastyna düşýär. Näme üçin ýurtdaşlar? Sebäp şo Ukraina parlamenti Urban Gulin parlamenti däl hemmejini bir adam bellenýär. Ýok, o taýda Zelenskiga garşy duran näçe deputatlar we hereketler bar, partiýa bar, hani öňkü deputat şol prezident bolanmar Pyotr Poroshenko. Şolum deputatda hani. Oňa adamlar şol ýemede oty radada parlamentde. O Yulia Tymoshenko da şo taýda, oňa tarapdarlaryň şo taýda. Olar hiç kim el urup bilenär. Hep olar deputatlyk goragy bar, immuniteti bar. Uruş gidip duran wagty olaram saýlamak bolana, şoň üçin olar oty şo taýda. Zelenski mezbur şolum o şo taýda oturmagyny kabul etmeli. Ýogsa bir döwür geçirse boljak hemme zat. Inni şol radada oturarlaryň gaçyp giýleri deşigi ýok. Zelenski göni samolyotda elýaka şuň ýüzlerini sonra aralyp maslahatlaşyp ertire maňa netijesini aýdym. Siz taýýarmy? Täze saýlaw geçirmäge. Bir, ikinciden şo saýlaw geçirmek üçin Ukraina konstitusiýasyny ütgetmäge. Ine şu iki mesele ýemaň öňünde dur. Ortaýadyň Ukraina Radasynyň öňünde. Göreli, erte bir gün näme bilen çözdürşýärler. Ola bolýady ise, demek Zelenski radylyk berýär prezident saýlawyny geçirmäge. Olar ütgetmek ýerde konstitusiýa. Ondan şo geçirmek üçin howpsuzlyk gerek. Howpsuzlyk kim etmeli? Onam hana şol Zelenski saýlawa girmeli, aýak depip duran Trump üçin etmeli. O Ýewropa döwletleri gatnaşarym, üçünemeder, kömegemeder. O barada gurrun ýok. Yani sen Trump hemme günahını Zelenski'nin üstüne atyan bolsan, tapyan bahananım, so Zelenski yıl yarım möhleti geçti, o legitimni derlip, o tutyan bolsan, eğer sen 30 yıllap vazifani bir kanun saklap oturan ya konstitusiyan istediğince ütköd kursu möhletini ütködüp oturan Putin öz dostum deyip hasap edýän bolsam, onunla demek Zelenski häzir saýlawa girjek bolsa, göndüm Donald Trump şol parahatçyly şo taýda üpçün etmeli. Oňa kim saýlanar, kim gelir, Ukraina halky kimi saýlar, Zelenskiga dowam etdirmi ýa başga bir çağırıp getirirmi? Ol halkyň yktyýarlygyny. Ol hiç kim elinde de, oňa hiç bir döwlet, hökümet adam daşyndan oňa barmak çommaly, şu bolmaly aýdyp bilme hakym ýok. Odal Putin şonu etdi. Ukraina prezident bolanlar hemmesi Putin'in dikelden adamları, ya goýan adamları, Yanukovyç'um şo bolup geldi, Biberkim, beýlekilerim teretseniz hemmesinin gulagy orsiýetdedir. Ya maly mülkü, ya baýlygy.
Oşa bolmasa näme üçin onu Yanukovych gaçyp gidýär Orsiýada. Sen Ukraina halkynyň prezidenti oturaýyndy. Ya da git Ýewropa, ýok Orsiýada gidýärler. O Askar Akaýewiň Kırgızstanyň gaçyp gidişi ýaly. Kırgız halkynyň altyn hazinasyny ýok edip. Hemmejik şo taýdy. Başar Asadam şo taýdy. Ay bir ýerde şol emme diktatorlyk bolsa, ýa halkyny zulüm edip ýaşanlyk bolsa, şolun hemmesi Orsiýetde şuwul. Inni gelecek bolýan meselem inni Trump inni top inni Trump'ın tarapyna inni ol jogap bermeli. Zelenski taýýar. Men saýlawa girjek. İki tane ýeme var. Mesele var çözülmeli. Birine yankı, aydışım yani Ukrayna radası çözmeli. Saylaw geçirmek barada bir konstitusiýany üýtgedýär. Uruş wagty beýleki wagty prezident hökman saýlanmaly bir jümläni ýazsalar, bolan soň Zelenski girýär. Saylaw hökman geçirmeli. Özü gatnaşmasyn biz o barada gurrun edemiz. Ýöne şonu Ukrayna parlamenti etmeli. Ette ne ýaşy etmese de o özleriniň bähbidi sebäp uruş edip durka olan hakyny hukugyny hiç kim el urup beren aýyr aýba almaly aýlyklaryny alyp otýarlar. Ya uruş edip duran döwri olar saýlamak bolana, täzeden ýa üýtgetmek bolana. Ene otýarlar. Any görelim näerti bir gaýraty çatýarmy? Täze saýlaw geçirme, konstitusiýany üýtgetme. Ol bir. Onuň ýene bir teklip etdi Zelenski. Bir Trump'ın talapy sen hökman Donbassy Orsiýada tapşyr diýen. Olamaýdy, ýok men Ukraina 1 metr toprağyny hiç kime tapşyrjak geldi. Toprak sowdasyny edemdak bu ýerde dip gaty pert we mert jogap berdi. Oňa diýen zady, bolýa, şol urusy saklamak üçin Donbassy günnagan öküp gelin bütün şu Donbass oblastyny tutuşlygyny Birleşen Milletler Guramasynyň ihtiýarlygyny we goragyny bereli. Orsiýadyň da. Biziň kim bolmasyn? Ýöne şonu Birleşen Milletler Guramasynyň ihtiýarlygyna bereli goý şolan goşuny gorasyn we durmuşy öpsün etsin şo taýda diýdi. Ene bir akylly çykylgy. Şonu inni Donald Trump kabul edermi? Bilemek. Orsiýadyň kabul etmese görnüp dur. Oň diýişi jogap oturan şo Donbassyň ýarasyny akşol baýlyklar. Şan, o halk gerekler, halk şonsa mana gyrlyp otyr, men geçen ýepleşikden de aýtdym. O suw ýokary çykyp zäherlenen suw halka içeri agy suwam ýok, neden bassa. Işa aňyrda dursun. Ene şolar ýaly bolup gal o toprağyň ykbaly. Inni Putinin men Donbass'a maljak, Herson'a maljak, Odessa'ny maljak, eger bir ýanky Ýewropa goşulsa bulanam üstüne men çalışacak diýip bana göni aýdyp otyrum. Aýdýan bolsa Ýewropada öz emesini taýýarlygyny görüp otdy hani gaýraty çatsa Ýewropanyň üstüne. Ol Amerika bolmady, Ýewropada indi öz goragyny edip otyr. Berekella. Daş tewra bilen hana NATO birleşik. O da Ukrainanyň gysgan ýa-da NATO girmesini bana Finlandiýa bilen Şweýçarya indi dowlatlar goňşuly Orsiýadyň bileri mana NATO agda boldular. Indi näme diýjek Putin? Sonra kendir yurttaşlar, yani şuna doğrudur jogap berýän ne Orsiýetde ýolbaşçy bar ýa siýasatçy ýa da Amerikada. Amerika diýip gözüňi tutýan şu Donald Trump şu bolup duran zatlar görse de görmezlige salýar. Ýöne adalet, hakykat Ukrainanyň tarapyndan. Şu belli. Şonun öpsün etmek ýa-ni borjy şol ozal Ukrainanyň elinden 94-nji ýylda ahli ýadro atomny ýaraglary samolyotlar bilen alynanma biz sana gowa geçýär diýip Budapest memorandum ýazan adamlar var. Golçakan döwletler Amerika, Angliýa hem Orsiýet. Şol üçesi jogap bermeli. Şol üçesi goramaly Ukrainanyň territorial bütünligini we döwlet garaşdyrlygyny. Şo üçün biri any üstüne çoldy Ukraina. Biri kömek edýär, ýaşydan ýamandan azdan köpden Angliýa. Emma hana Trump ýeka köpüklik ýara umut beren akşy wezipe gelen ber 1 ýylyň dowanyny 10 mira. Hemme şo ähli Ukraina gerek ýarary Ýewrosaýyz ýa Ýewropa Birleşiginiň döwletleri öz puluna satyn alyp Ukraina geçirýärler.
Ondan bir taýda Amerika ol gelip on üstüne sürünür ýaly näme on hyzmaty bar Ukraina halkynyň öňünde diýen soraw ýüze çykýar. Ondan ol Trump'ın ol beýdip o döwlet ara gatnaşyklaryny, millet ara gatnaşyklaryny ol ikinji jahan urşundan soň dünýäde emele gelen täze bir düzgün tertibi, halkara kanunlar hemmeji bozulyp durşu. Bolu oturdy. Hiç zat işlenek. Hiç kim boyuna meganak, tabilen bolanak, gün güýçliňki gowurga diýişliň. Ondan bir haýsy derejelere barıp ýeter. Eger diplomatiýa bolmasa, siýasat ýöredilmese, siýasatçylar bolmasa, diňemenniýe, sen ne diýe, elinde kart ýok diýe, biz kart oýnamaga bärde ýurtdaşlar. Bu dünýäde siýasat gidip öti döwletler arasynda, milletler arasynda, halklar arasynda. Bir tarapdan dünýä beleleşip, globallaşypdy, bir tarapdan şu dünýä partlajak bolupdy. Buny bolmasa erti. O buyruk berip, zorluk bilen döwletleň serhetler üýtgedilmez diýip birleşen milletler guramasynyň kabul eden umumy kararyna bar, ýazyly dur. Onda näme üçin Ukraina territoriýasyny zorluk bilen üýtgetmekçi bolýan biler? Ene sora. Orsiýada bolýa, islenlik döwleti basyp almagy ýa olaň baýlyklaryny muhtuna çykarmagy, emma öz döwletiniň çagyny, öz dilini döwlet dil etmäge Ukrainanyň haqqy ýok. Ene beýle bolýar. Näçe men näçe dedik soraýan. Ana aýdyp bersin, Orsiýetde näçe tan Ukrain mektebi bar. Ya Ukrain şahyrlarynyň ya ýazyjylarynyň kitaplary ya bir zatlar barmy şu mümkin ýok. Onu kim berdi? Ema bolýa millet paraz bolýa, ya tire paraz bolýa. Ne soru? Jogap ýokdy. Indi maňa şo taýda geçen çykyşyň aşagyny bir ýylleşimi diýip aýdym, men on poçerkinden tanap otym kimdigini. Hani deret ady, näme diýe? Serik diýip ýazypdyr. Başda ýüzlerine soýdaşlar diýip, halkymda ýüzlerine soňam ýygynyň men adym tutýa, senniýe, siz diýe, ýaşullä diýe. Bular ýal siýasaty, okanyzda ýa aýdanyzda ýa belläňizde şu meseleleri düýp bilip çuňur çemeleşmeňiz zarur diýip hasap edýän. Nämemiş? Prezident Zelenski ine 2 ýyl goly wagt berip bir kanun oturanmyş, onu aýyrmaly, o gitmeli. Ine o taýda ogurluk barmyş, onu ýanky nabosa açypdyr Ukraina. Bu zatlara dogrudur demek. Şo ýeme Orsiýadyň tüýdügini çalýandy. Men soýdaş bolsaňam, ýurtdaş bolsaňam, watandaş bolsaňam, hökümeti işleýänim bolsaň men sana maslahat berýän gitmeli ýoluň. Ana barda Ukrainanyň konstitusiýasy bar. Şoň 80-nji maddasyny oku. Şu taýda ýazylgydyr. Näme üçin prezident Zelenski uruş wagty saýlaw geçirme haqqy ýok ýa hukugy ýok diýip. Ýa borjy ýok diýip. Şol sany Ukraina radasam saýlaw geçirmek diýip uruş edipdi. Ine taňa jogap. Ýöne inni serik men senden bir zat sorajak bolýan. Ene şeýdik gelipdiň şo taýda inni ay bu adam agdyna gelen aýdy oturur diýen. Inni men sana anyk zat bereyim. Inni gelip men ýema saýtymda bir zatlar ýazjak bolsam, komment ýa başga bir zat. Sen ana terep 1991-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň konstitusiýasy 8 ýerde üýtgedildi. 3 tany diktatoryň peýdasyny ýa şolaryň haýryna. Olaň üçüsem bir kanun saýlanan. Enne sen beýle kanun ýerleýän adam bolsaň, ene gel maňa da halka aýdyp ber, düşündirip ber. Näme üçin şeýle boldy? Sen şu meselelere nähil garaýan? Ene oturda sen hojaýynçylyk edýän döwletinde 3 tane bir kanun diktator, biri ölüp gitdi, ikisi bar. Kim bulara ursat berdi? 8 ýerde konstitusiýany depelemäge. Sen şolardan habar ber maňa. Maňa da men bilýän ýöne sen halka gelip aýdyp berşdi. Ondan olsan nickname aşagyna giýdiň oturma, poçerkinden tanaýan.
Hey. Bolýan, wagty geler, sen bilen ýüzleşer. Ne dip barsa. Ene şeýlerek ýurtdaşlar şuun kuun neside ýetirjek bolar gysgaja maglumatym şulardan ibaret. Ýöne başga da gatykän aýtmaly zat ýurdun içinde bolup duran wakalary, ýagdaýlary, ana mezgit agdalarymyz ýetişbildigine aýdyp otylar. Milli Halasyz komitetiň agdalary ýurdun içinden habar berip durup, aýlgans zatlar bolup geçýär. Nesip bolsa erti buyurgun menne şular barada ýygy giderli çykyş eder. Bolýa onu wagtyny köp alyp oturmaýan ýurtdaşlar mesulçy ýagdaý şeýlerek hani göreli erti inni Donald Trump näme jogap berýär Zelenskiy. Onuň netijesini şeýle ýetiren hökmän. Sag oturun hemmäňiziň öňünde saglyk ýurtdaşlar.